Geptäniň pensiýany güni Hytaýyň Günnogornaky Nansin şäherinde geçirilen 2025-nji ýylyň bütün dünýä intellektual önümçülük maslahatyna 15 san öňdewardy tehnologiýaly kärhanalaryň ilkinji toplumy bilen tanışdyryldy. Bu kärhanalar enjamlaryň önümçüligi, çygmal, elektronik giýimde sarf ediş haritlaryň önümçüligi ýaly esasy puduklary degişdiler. Hytaýyň Senagat we Maglumat Tehnologiýalary Ministrliginiň berýän maglumatlaryna görä, bu kärhanalar innowasion önümçülük tehnologiýalaryny akylly dolanyş usullaryny birleşdirmek bilen önümçüliginiň öňdewardy derejesini görkezýändir. Häzirki günçeli Hytaýda öňdewardy tehnologiýaly kärhanalaryň 7000-den gowragy işleýär. Innowasion önümçülük tehnologiýalary ornaşdyrylan ýüzlerçe kärhanalar uly ötüşleri görkezdi. Önümüň işlenip taýýarlanyş wagty 29 götürüm gysgaldy. Önümçülük netijeligi 20 götürüm ýokarlany we atmosfera bölünip çykarylan uglerod meçhöri 20 götürüm azaldy. Hytaýda öňdewardy tehnologiýaly kärhanalar ösdürmeklik uzak möhletli ileri tutulýan ugur bolmagyna galar. Hemde önümçülük bu dogny toplumda innowasion çözgütleri we sanly ulgamy ornaşdyrmaklygy iterge berer diýip innowasion önümçülük boýunça milli bilermeler komitetiniň başlygy Suba Gurrun berdi.